Salam dostlar. Düýün täze çykan kinolary göreýin diýip bele datçan, bir näçe saatyny belleşdirip goýan, 15 minutyny görýän, geçirýän. Ýene biriniň 10 minutyny görýän, geçirýän. Şeýdip 8-90 kinony barlandyryn. Tutanok, hedilläl men üçin. Ondan soň gorla şeýdip özüňi zorlap görmek kökmanmy diýip köňürek filmler açyp başladym. Ve Zilyon Milya diýip kino bardyr, köpüňiz bilýänsiňiz, şonu görüp başladym. Ve dogry maýdaýyn kino görenýär ana şol. Näme diýseňem, köňürek kinolar gowlay. Ýöne şol kino diýilende glavny rolly aktyor Tom Hanks oýnaýandyr. Ýöne Zilyon Milya diýilende şo taýdaky daýo gara personaj John Coffey gözüňe gelýär. Ören ýerine düşen rol pikir edýän şuňa. Onu ýerine ýetiren aktyorum Michael Clark Duncan. Şugun şol aktyorun biografiýasy barada gurrun edelim. Я иногда нехорошо чувствую себя в темноте, если незнакомое место. Aktyor 1957-nji ýyl Chicago'da dogulýar. Oňam ören yaramaz raýonuny. Şo taýdaky esasy problemlaryň biri ogurlyk, çömürlük göýönüňden gyrty neşe. Ejetiniň ýeke özi kakalar ýok. Henin gyýjygy bar. Bulary ýeke alyrmaly bolýar. Ýöne bu uniwersitete girenden soň okuw taşlak gaýtmaly bolýar. Sebäbi ejeti yaranyp, maşgala muň başyna düşýär. Ilki bärde bizde diýilýär, gaz edara diýilýär-de, şoň ýaly gazyp agtaryş, gaz geçiriş ýerlerde işleýär. We şo wagtdan kärdeşlerine men aktyor boljak diýip aýtýar ekenden, özü gurrun berýär. Şonu her gerek aşak düşemde diýär-de, birlat galmaly bolany ýokardan gülşýärdiler diýär. Ey, sen näme aşak gitdiň? Bruce Willis çaň etýär, sen kino düşmeliýär diýip. Menem şonu jogap berýärdim de, ay gülüberiň, tek günlerde bir gün şo diýýäniňiz bolar. Hemem özüňiz adyndan plança dollar berip men kino görmäne gelersiňiz diýärdim diýe. Ondan soň klublarda ahrana bolup işläp başlaýar. Ondan soň Los Angeles'a gitýärde ýyldyzlaryň jan tenasy bolýar. Meselem Will Smith'in ýene bir näçe fansyla işleşýär we şo döwrüm aktyorçylyk urunýar. Reklamalary düşýär, kinoçuklary düşýär. Ýöne muň netibetini 1998-nji ýylda çykan Armageddon filmi çagyrylýar. Şoňa şu tipajdaky personaj gerek. Ana şo taýda aktyor Bruce Willis bilen dostlaşýar bul. Yankı gurrun etdiyen Zilyon Milya filminde de Bruce Willis maslahat berýär. Ve şoň teklifiniň esasynda da şu filme çagyrylýar. Rol ören ýerine düşýär. Kinonam hemme kişi görýär. Şo kinodan soň Oscar bayragyna we Zolotoy Globus bayragyna dalaşkar bolýar. Hemme kişi tanap başlaýarmyny. Gepleşiklere çagyrýarlar. Bir gepleşikde de alyp barşy diýär-de, siziň bir arzuwuňyz bar eken, jurnallara çykmak. Olam hawa men şol ýaly arzuwum ma sebäbi Will Smith'im çykdy, ýa-ni Bruce Willis'im çykdy. Men bolýan jurnallara çykyp görenmek diýär. Olam arkasyndan bir jurnal çykarýar-da, Plan jurnalyň ady belli bir jurnalyň täze sanyna Denzel Washington'dan geçip siziň suratyňyz diýip. Именно этот актер обошел Дензела Вашингтона и попал на обложку свежего номера журнала Венес. Нет, да, не может быть. Это что, правда, что ли? Нет, друзья, не может быть. Aýçap goýanym şol aktyor Zilyon Milya'daky oýnan roli bilen hakyky durmuşyny gaty baglaşdyrýarlar. Sebäbi ullukan gabaritli aktyoram bolsa, häýätde çağanky alýarlar şu. Ondan soň Sarvi Golova, David Yardov, Planeta Obezyan, Город грехов bir näçe filmler düşýär. Ýöne gynansak da 2012-nji ýyl ýogalýa aktyor, 50 näçe ýaşynda. Ýüregi durup. Wikipedia'da da belli bir sebäbini aýdan oklar, ýüregi durdy diýilýär. Men pikirimçe bolsa, şol massa aljak bolup sportsmenler dopalnitelni köp zatlar ulunulýar-da, ziýanlykly zatlar organizma, ýürege, bagra, şolaň esasyna mı diýär. Sebäbi şolar ýaly gabaritni daýa bodybuilderler ýa ýene bir şoňa beňdeşler iri ýogalýarlar. Şuňa da şo sebäp bolmaly diýän men. Ve şu taýda bir video bilen soňlasym gelýär. Şunu görüň dostlar, bir uluda barada Tom Hanks'e sawursyny aýtýar. Aýçak bolýanym, käwa şeýle bir ýakynmylja, mähirlje ýüzler bolýar. Sen bileňmi, içinde ýylan oturan ýaly. Käwa bir uly göwreli, şular ýaly adamlar bolýar. İçinde bir çağan göwni ýaly göwni bar. Salam boss. Bilýän müşkilip nämäni ýatlatdy maňa. Sen şu günkü ýerine ýetirmeňde ajaýyp çykyşlaryňdan daşary diňe meniň bilýän, menden başga hiç kimiň bilmeýän we hiç wagt ýadymdan çykaryp bilmejek zatlaryň. Düşünýäňizmi, käbir aktyorlar kadrdan daşyna sen bilen taýýarlanasar gelmeýärler. Sen bilýän bolan kimdigini. Şolaň käbirleriň şu taýda oturanlarym bar.
Ýöne Tom hemişe kostümünüdi. Jan edip işläp, taýinlanyp, meni gollap, men gowy çykyş etmegim üçin uly kömegini getiripdi. Men köp zatda borçludum sana Tom we ak yürekden. Egerde men şu wagt John Coffey bolup, şu wagtky duýgumy sana beýan etmeli bolan bolsam, şu taýdaky lampalaryň hemmesi ýarylyp pytrardy. Köp sag bol ýene bir gede.